Türkmenistan'daki dermanxanalarda köp sanly kesellere garşy zerur bolan dermanlaryň ýetmezçiligi dowam edýär. Süýjü keselini we käbir onkologiýa kesellerini bejermekde ulanylýan möhüm dermanlar düýbünden tapdyrmaýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary derman ferişdeleriniň ýetmezçiligi bilen bagly problemlaryň paýtagat Aşgabatda we ähli sebitderde duýulýanyny habar berýärler. Meselem, süýjü keseli bilen kesellän adamlaryň kan şekerini düşürmekde ulanylýan maninlin adly derman ýok. Şol sebäpden onuň ornuny tutujy, ýöne insan saglygyna ziýanly täsirleri bolan dermanlardan peýdalanmaly bolýar. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Derman Fenagat Pudownyň habarly bir çeşmäniň sözlerini getirýär. Şol bir wagtda Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan näsa howsarlary dörli derejelerdäki onkologiýa kesellerini bejermekde ulanylýan dermanlaryň ýurdun dermanxanalaryna düýbünden tapdyrmaýanyny aýdýarlar. Bu ýagdaý köp sanly hastalaryň bir wagt aradan çykmagyna hem sebäp ýokmuny görkezilýär. Diýip Türkmenistan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Derman ýetmezçiligi bilen bagly problemler ýurt raýatlaryny öz başlyk çykylgylary gözlemäge, ýurdun çägine tapdyrmaýan dermanlary daşary ýurtlarda ýaşaýan dogan garyndaşlarynyň ýa-da tanyş bilişleriniň üstü bilen üpçün etmäge çalışmagy mejbur edýär. Ýöne hemmeler beýle mümkinçiliklerden peýdalanyp bilmeýär. Daşary ýurtlarda howsarlary bolmadyk adamlar takdyra ten berip ýurdun çäginäki ýagdaý bilen oňuşmaly bolýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun saglygy goraýyş we derman fenagat pudownak problemler barada ilgiderli habar berip gelýär. Hökümet resmileri we döwlet mediýasy ýurdun en gymmatly baýlygynyň insan saglygy bolanyny aýdyp bu ugurda netijeli döwlet siýasatynyň durmuşa geçirilýänini öňe sürýärler. Şeýlede täze gurulyp ulanylmagy berilýän keselhanalar, saglyk merkezleri ýurdun saglyk maksatnamasynyň netijeli durmuşa geçirilmegine mysal hökmüne görkezilýär. Ýöne ýurtda dowam edýän derman gyçylygy ýa-da gymmatçylygy bilen bagly problemler resmi media serişdelerini agdylmaýar. Habarçylarymyz ýanwar aýyna paýtagat Aşgabatda käbir kesellere garşy zerur bolan derman serişdeleriniň gymmatçylygy sebäpli öýü goşlaryny, ulaglaryny satmagy mejbur bolan hojalyklar barada habar berdiler. Ýa-da kış pastynyň dowamyna Türkmenistanyň ýetir respirator gyzamyk ýaly keselleriň ilan tarasyna giň ýarap näsaklaryň saglyk ýagdaýlarynyň çözülmüşan halatlary hasaba alındy. Balkan welaýatyna bolsa dekabr aýyna lukmanlar näsaklary möhleti geçen dermanlary satmagy mejbur edildi. Şonu Azatlygyň habarçylary Balkan welaýatynyň saglygy saklaýyş müdirliginiň döwlet dermanxanalaryna ýarymlylyk möhleti gutoran ýa-da gutormagyna sanyjy gün galan dermanlary saglyk öýleriniň işgärlerini mejburi satyn aldyranyny hem anykladylar. Fevral aýyna Lewan welaýatynyň saglyk edaralaryna prokuratura barlyklary geçirilip teljiriş işleri saglyk edaralaryna dermanlaryň ýaramlylyk möhletiniň barlanylmagyny hem öýde için aldy. Dekabryň soňky hepdesinde häkimetler Mara welaýatynyň käbir etraplaryna ygtyýarnamasy derman satýan hojalyklary nyşana aldylar. Bu ýagdaý günorta günler sebitiň çetki obalaryna döwlet we hususy dermanxanalaryň bolmadygy bilen bagly problemlaryň üstüne açdy. Apreliň 1-nji hepdesinde saglygy goraýyş we derman fenagat pudownak nowtanyklaryň paş edilmegi, Türkmenawatda lukmanlaryň maýyplary döwlet tarapyndan mowut berilmeli dermanlary ýazmakdan ýüze urmek bilen bagly habarlar bilen dowam etdi. Türkmenistanyň saglyk resmileri ýurdun saglygy goraýyş we derman fenagat pudownak kemçilikleri boýunça halkyň öňüne hasabat ýa-da beýanat bilen çykyş etmeýärler. İnsan saglygyny ýurtdaky en gymmatly baýlyk hökmüne öňe sürýän döwlet mediýasy saglyk pudownak problemler derman ýetmezçiligi, ilatyň zerur bolan dermanlary daşary ýurtlardan sargamagy çalışmagy ýaly wakalar barada dumýar. Azatlyk radiosy paýtagat Aşgabatda we sebitderde dowam edýän derman ýetmezçiligi barada ýurdun saglygy goraýyş we derman fenagat ministrliginden tesbir alyp bilmedi. Mara welaýatynyň edara kärhanalaryna ipek gurçunyň ýedegi işlerine hemde gowaçanyň otog işlerine ýetdi büdjet işgärlerinden pul ýygnalýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 30 aprelde sebitden maglumat berdi. Ipek gurçunyň ýedegi işleriniň çykdyjylary dilden görkezme esasyna işgär başyna 100 manat gowaçanyň otog işleri bolsa 30 manat mecburine kesiyetlenni. Pul serişdeleriniň özlerinden mejburi usul bilen ýygnalmagyna garşy çykýan büdjet işgärleri sorulýan pullary bermekden başga çykylgylarynyň ýokdugyny aýdýarlar. Egerde işgär sorulýan pullary bermese, onuň üstünden hasabat ýazylýar. Pul serişdeleriniň ýygnalmagy bilen alalaşmaýan işgärler döwlet siýasatyna garşy çykmakda aýplanýar. Bu ýagdaý işgäriň
dürlü bahanalar bilen işten çıkarılmagyna eltip bilýär. Diýip bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Degişli temi çäreleri we atylýan haýwatlar işgärleriň özlerine edilýän esassyz talaplary mejburi ýagdaýda boyun bolmagyny alyp gelýär. Häzir onsuz hem iş tapmak kyn. Şol sebäpden ähli işgärler häkimiýetleriň pul talaplaryna razy bolýarlar. Bir işgäriň üstünden ýazylýan raportlar ähli işgärleriň razy bolmagyna alyp gelýär. Diýip büdjet işgärler aýdýar. Döwlet medeniýetyne görä Türkmenistanyň şeýle pileç kärenetler ýüpek kurçunyň tohum bilen öpjün etmek işlerine aprel aýynyň 1-nji hepdesinde badylgy berildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň 15-nji aprelde vilayet häkimleri bilen sany ulgam arkaly geçiren iş maslahatyna sebit ýol başçylary ahal Mary we Lewap vilayetlerine ýüpek kurçunyň ýydyk işleriniň alınıp barlyanyny, Daşowut we Balkan vilayetlerine bolsa pileçler bilen şertnamalaryň baglaşylýanyny hasabat berdiler. Mundan öňe Azatlyk radiosynyň habarçylary Balkan vilayetyny hem ýüpek kurçuny ýydyk etmek işleri üçin büdjet işgärlerinden 50-100 manat aralygynda mejburi pul ýonalýanyny habar berdiler. Mary vilayetyna habarçylarymyz ýydyk işleriniň çykdyjylarynyň pile möhüminiň ahyrlaryna çenli işgär başyna 300 manat çenli baryp ýetýändigini habar berýärler. Prezidentiň fevral aýyna gol çeken kararyna laýyklykda şu ýyl Türkmenistan boýunça 2100 tonna pile hasyny öndürmek gödegine tutulýar. Ahal vilayetyna 155 tonna, Balkan vilayetyna 25 tonna, Daşowut vilayetyna 500 tonna, Lewap vilayetyna 1010 tonna, Mary vilayetyna 410 tonna çiğ pile öndürmek meýilleşdirilýär. Umumy önümiň tas 5-den bir bölegi Mary vilayetyna, ýarpysynyň gowragy Lewap vilayetyna öndüriler. Bu aralykda şu günler Türkmenistanyň gowçanyň ekşi işleri hem dowam edýär. Tebit ýol başçylary bilen 29 aprelde geçirilen iň soňky sany iş maslahatynyň aýdylmagyna görä, şu günler ýurdun ahal Mary, Lewap we Daşowut vilayetlerine gowçanyň ekşi işleri dowam edýär. Balkan vilayetyna bolsa ekşi işleri tamamlanyp görüşdigini tutmak we beýleki ýydyk işleri şol hana hatar ara bejergi işleri dowam edýär. Mary vilayetynyň ekşi işleri tamamlanan gowçy meýdanlaryna ýydyk işlerine şol hana otogy işlerine badylgy berildi. Ýöne bu işleriň belli bir agramy sebitde ýerleşýän döwlet edara kärhanalarynyň işgärleriniň üstüne ýüklenýär. Şu hepdeniň 1-nji güni 29 aprelde işgärleri gowçanyň otogy işleriniň başlananyny habar berildi. Her bir işgär otog üçin öz ornuny hakyny tutulýan işçilere 30 manat tölemeli. Her bir edara kärhana her gün 15 adamy gowçy meýdanlaryna uğratmagy borçly edilýär. Diýip bir sevit ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Büdjet işgärleri ýygnalýan pullaryň belli bir böleginiň edara kärhanalaryň ýol başçylarynyň şahsy çykdyjylaryna sarp edilýänini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň maglumatlary boýunça Marynyň vilayet häkimliginden tesbir alyp bilmedi. Gürjistanyň parlamenti öten akşam Daşary ýurt agentleri kanun taslamasyna garşy çykan demonstrasiýaçylar bilen polisiýa güýçleriniň arasynda bolan çaknyşykdan soň 1-nji maýda hem howpsuzlyk güýçgärligi ýagdaýyna garly. Köp adam bu kanun taslamasynyň Rus hökümetiniň ýurtda başgaça pikirleri basyp ýetirmek üçin ulanýan kanuny bilen meňdeşdigini aýdýar. Deputatlar kanun taslamasyny ara alyp maslahatlaşmagy 1-nji maýda hem dowam etdirdiler we bu kanun taslamasyna onuň ikinji kolsunyna ses bererler. Gürjistanyň howpsuzlyk güýçleri 30 aprelde müňlerçe demonstranty dargatmak üçin göz ýaşardyjy gaz we suw toplaryny ulandy. İçeri işler ministrliginiň medeniýet wekili 1-nji maýda demonstrasiýaçylar dargatylan wagtynda 60 adamyň tutsak edilendigini, kanun goraýjylaryň 6 işgäriniň yaralananyny aýtdy. Ýöne häzirlikçe näçe demonstrantyň yaralananyny belli bolmady. İçeri işler ministrliginiň medeniýet wekili Aleksandr Darawalidze bu çaknaşykda kanun çykarjylar Aleka Elsashvili'niň we Levan Habeýşvili'niň yaralananyny aýtdy. Oppozisiýadaky birleşen milli hereketiň başlygy Habeýşvili hastahana alınıp gidildi. Düşürülen fotosuratlar onun kellesinde ve gowresinde gören kesik yerlerinin bardygyny görkezýär. Birleşen milli hereket onun polisiýa tarapyndan alınıp gaçylanyny aýtdy we yaralanan raýata kömek edýän wagtyny tutsak edilendigini öňe sürdi.
Azat Europa Azatlyk radiosynyň habarçysy wakanyň bolan ýerine 100 maskaly bir şahsiýetin demonstrantlaryň ýüzüne urýan iki hadisasyny ýazga aldy. Bu demonstrasiýa soňky 2 hepdeniň dowamyna dolanyrjy Gurcharlyw partiýasynyň öňe süren kanunçylygyna garşy geçirilen köpçülikleriň protestleriň häzirlikçe iň soňkysy boldy. Tanqidçiler bu kanun taslamasyny Rus kanuny diýip adlandyrýarlar. Dolanyrjy partiýanyň siýasatlaryndan özüni çekerek saklayan prezident Salome Zurabishvili garşylyşy ýaly 3-nji okuluşdan soň resmi taýdan kabul edilse bu kanun taslamasyna veto goýmak wadasyny berdi. Gürjistanyň jemgyýetçilik goragçysy Levan Ýozelyany sosial mediada hukuk goraýjy edarlaryň işgärleriniň aşy güýjülenmek ähtimallygyny görkezýän habarlaryň ýaýradylýanyny aýtdy we demonstrantlary parahatçylykly ýygnanşmagyň çäginden daşa çykmalyga çagyrdy. Ýozelyany hukuk goraýjy edarlaryň işgärleriniň haýsyr bir güýç ýa-da ýörüýte serişde ulanmagynyň bir zerurlyk we proporsionallyk synagynyň geçmeligini öýdürdi. Burç suwuklugynyň adamyň ýüzüne gönükdirilip ulanmagyna ýol berilmeýär diýip ol aýtdy we islenlik görnüşdäki ýörüýte serişde ulanyljak bolsa öňünden duýduruş berilmeligini hem sözüne goşdy. Anonymous halkary hacker kollektivi 30 aprelde Gürjistanly demonstrantlary gollaýanlygyny ma'lum etdi we Gürjistanyň polisiýasyna demonstrantlara hüjüm etmek sizin hökümet işgärleriňiziň ählisi baradaky maglumatlaryň ýaýramagyna sebäp bolar diýip duýduruş berdi. Bu topar olalky Twitter'de X platformasynda ýazan ýazgysyna maglumat bazalaryny we elektron posta habarlaryny dögmek we ýaýratmak haýwatyna atdy hem de bu sizin ilkinji we ýeketäk duýduruşuňyz diýdi.